Bütün dünya halkına salam. Bugün yine de biz öz gepleşiklerimizi devam edeceğiz. Olga Çarıva gelen için Tanrı yalkasın. Salam, salam çimen, salam vatandaşlar, hem de yalkımlı salam. Bugün görüşümüzde hali yine de biz ekranına kavr hat vacip meselelere, hat vacip bir temalara deyip geçmekçi. Onu ne çimen başlasın aydı ver. Bizim çatımız var. Bilişiniz yağlı hemmenize. Şu çata men yine de koyuyorum ve hemişe şey de koyup dururuz çatımızı. Sebebi bu çat halkımız için, adamlar için. Даже dürlü Mıhama olsun, o olsun, olaram gelip nemetip biliyorlar. Sebebi bizim fikrimizce mıhamalarım koşulup kömögüm etip biliyorlar bize de. Şu chatta bir neçe soruq çıktı Olga. Şol soruqları okayında soruqlara cevap berili ya da prosta meseleleri bärde gepleşeli bilece. Bolur. Birinci soruğum, halkı nädip höweslendirmeli, halkı nädip dizinden turuzmaly, halkı nädip kaldırmaly? Halka nädip mertlik duygulary bermeli? Nähili görelde berip bileriz özümüze. Öz hereketlerimiz bilen. Şoňa birinci jogap bere al ikimiz. Baş üstüne Olga. O halk inni hemmesem ayağa kalıp var ya, köp zatları düşünýär, 4-5 ýyl bäri bizem şu ekranna ýygy videolar goýýas, halkam bu zatlara gözi öwrenişdi. Inni mahkemeler näme tutup kimi tutsa da barlap telefonu nirelere girýär, YouTube'lara girýärmi? Ama şu neme esasam diýen zatlar şu 2 ýaşlyny dinlemäň diýmişde. Kimi telefon tutup barlanlara diýmişde. Olar gaýtym reklam edýär. Olaryň kimge o 2 ýaşly diýip gaýtyp görýäsi gelýärler. Şoň ýaly bu halky bizeýem öwrenişdirdik. Türkmenler ekrana çykýanlar öwrenişdirdi. Gözleri, gulaklary hemme zat öwrenişdi. Indi bular uzunrak videolar bolsa görüp bilen aklar. Sebäbi VPN gerek bolmasa da olam öçüp durýar. Şoň üçinem gysgaldyp bular skaçat edip bir-birine geçirip görýän ekenler. Diýmek, ýanky soragyňa men şeýlerek jogap berin. Halk iýem ayaklandy. Halk iýem ýüregi bilen içindäki hyjuw bilen garaşýar. Bir daşardan daşyndan gelýän bir güýje garaşýar. Şu hökümeti, yalan hökümeti haçanam bolsa bu ayağından alınar, ağdarlar, düşürülür. Onun täze bir parlament bolýarmy, täze bir döwlet gurulýarmy, bir täzeligi garaşýarlar. Näile bolsa bir şu rejimiň ýykylmasyna garaşýarlar. Her iki adamın biri kimin elinde telefon, hemmelerde telefon bar, doğrudan. Şular görýärler, bir san telefonu öýünde üýşüp görýänler bar. Bir maşgalada 4-5 adam bolsa, ya goňşularam bolsa, bir jany ynanýan adamlar bolsa bile gelip görýärler, bir gepleşik bolsa. Onam özleri aýdyp berýär, görýänliklerini. Biz görýäs ýa, biz garaşýas size diýe, siz daşyndan geljekleri garaşýas. Haçanla bir öz başda nemede biz taýýar diýerler. Biz barjak köçä çykmaly adam çykjak ýöne gelin aýdam o da haçan morda da gel. Ne bir sähetini aýdyň bize, bizem çykýas köçä. İl çyksa bizem çykýas diýerler. Hemmesem şu rejimden bizar bolanlar. Ýadapdyr hemmesi. Sebäbi şu doýur ýaly etdiler. Halky doýur ýaly etdiler, bizar bolar ýaly etdiler. Halk inni halis bir çykalga tapman daşary urtlara gaçyp başladylar. Onam biz bilýäs, hemmemiz bilýäs. Her kim başaran bir eline 5 manat bar adam daşary çykjak, gaçjak, başga ýurtlardan gazanç etjek, 5 manat gazanjak, çagasyny eklejek. Emma hemmelerin elinde onça pul ýok. Sebäbi seni ha geldiňmi diýip aeroportdan saga manjyk şonla diýip uğratjak adam ýok. Yok, bana suratda para vermeli. En azından $3.000. Öýüne $3 $30 tapmayan adam $3.000 nereden tapsın?
Ne şolar ýalak ýagdaýa geldi häzir halk. Any meňe jogabym şeýlerek halkyýam hemme zady habar bar, hemme zady bilýär, aýaga gally diýseňem bolýar. Diňe şu agdarmaly ýerine gelenne, hökümet agdarmaly ýerine gelenne guk diýin bir çykýas diýerler. Sağ ol Olga. Men pikirimçe halk çyndanam hawa birazrak hereket edip başlady. Şolam iş bizim hemmemiz için, bilece hemmemizem haça bu küçük iş etsegem, biz 5 milyon adam haça bu küçük iş etsegem şolam iş bolar. Hereket bolar. Ene 2018'de biz Türkmeniya biznämisi, Türkmeniya birleşeliğini açıptık. Şonna bir hereketim halktan zattan yoktu. Yöne şol wagt bizim hemmemizem kem-kemden girip başladık. Şonda men daş Türkmeniya biznämisini açanymda ne şunu men sizin hemmenize de yine de aýdaýyn. Başta halk gelip başlany men olary öňünden aýtdym. Anonim profillerden girin. Hiç wagtam öz adyňyzy, öz nemäňizi açmaň, görkezmäň, ýüzüňizi görkezmäň diýip nemetdim. Şeý diýem biz togundurdyk halky. Sebäbi MHM bir adamyň adyny, zadyny bilse, uje olar basyşyp nemetip başlaýarlar. Basışın astında da hiç kim hiç zat edip bilenak. Şoň üçin bir hökümeti yeňmek üçin siz обязательно özüňizi başta goran. Nädip goran öz adyňyzy, nemäňizi, profiliňizi, adyňyzy açyp görkezmäň hiç ýerde. Как раз taки bilmese, näçe bilmese şonça da gowy. Size. Näçe tanamasa şonça. Sebäbi olar bilmeýärler kimlen görüşip, kimlen taşaşyp oturanyny. Şondan hem gorkýarlar. İkinci aytacak zatım näme mesele var halkımızın içinde. Halkımızın içinde MHM bir topar diňe gorkmak mesele däl de başga meseleler hem salýar. MHM edýän zady millet paraşçylyk, tire paraşçylyk we şeýle türli zatlar. Ana şonu biziň hemmemizem aýyrmaly. Birinji etjek zatymyzam, etmeli zatymyzam biziň hemmemizem türkmen. Biz ors däl, biz Azerbaycan däl, biz Ukrayin däl, biz Kyryan däl, biz Özbek däl. Biziň hemmemizem türkmen. Ýurduň ady Türkmenistanmy? Biziň hemmemizem türkmen. Ine biz käwa çykyş edenimizde biz türkmenler turuň diýenne, şonu käw başga nemeler gelýärler da aýdýarlar, "Näme üçin siz diňe öz türkmenlerinizi çagyrýyňyz?" diýerler. Biz öz türkmenlerimizi çagyrýarys, потому biziň hemmemizem türkmen. Ine şunu hemmäňizem kelläňizi, başyňyzy neme salyp goýuň şonu. Siz özüňizi aýry tin etjek bolsaňyz, onda biz hiç wagt bir halk bolup bilmeris. Hemmäňizem bir türkmendiriz. Tapawut ýok. Identiçность diýmek näme, Olga, türkmen dilinde? Gelip çykyşy. Hawa, Halkyň ýanky her türlü tireler bar da. Gelip hawa, çykyşy. hawa. Ine Amerikanlarda identity diýen zat bar. Her adam Amerikan, ýöne olaryň öz identity diýen zady bar. Ana şolar hemmesem özleri aýdyp bilerler kimdigini. Olan gowy zat, identiçnessini bilmeli sen özüň. Ýöne halk boýunça biziň hemmemizem bir türkmen. Has dogrusu şahsiýet diýsek bolar. Hawa. Identity. Şahsiýet. Ana şo şahsiýet diýen söz. Ne şu iki zady biz birazrak bölmeli. Birinciden ne dünküde kıstaç yine bir neme hazır mesela şundan çıkıptı olga raýat sözü siz maňa aýtdyňyz raýat sözü ulanmaň diýip nemetdiňiz dogrymy sizin toparlaňyz. Ene şu ýerde как раз şu hakda da gepleşeli. Raýat sözü diýdiňiz arap sözü biz arabizasiýany уже aýrasmyz gelýär diýdiňiz. We da raýat sözü näme gul diýip aňladylýar diýdiň dämi şeýle zatlar aýtdyň dämi? Raýat sözü arap dilinden period edilenni mal, sürmal, aglaky sürmal manysyny berýän eken. Mhm. Ana ne şundan birazrak halka çıkaralı, halkın özüm nemetip başlasın, bizim çatımıza gelsin, çatımıza gelip öz maslahatını versin ve başka zatlardan hem maslahat versin bize. Diskussiýa gowdat. Hawa, gepleşsek, orta çıkarsak gowy, hemmemiz bile. Bärde diňe ýaşullar ýa-da Olga ýa-da Çemen ýa ýene biri nemetmelder bu zatlar halk bolup gürleşmeli hemmemiz. Indi meniň pikirimçe şu iki zady birinji nemet bilsek biz birinciden her adamyň özü bir-birden bir zat bir iş etse.
Millet paraçılık näme da tire paraçılık ayırsak. Özüňizem kimde näme diýip gelse de nemetmeň, goşulmaň şo zatlara. Ignore edin, şeýle gepleri ignore edin. Kim millet paraçılık goşjak bolsa, hiç wagtym trollara kömek etmeli däl. Men şunu aýtaýyn, iň birinji zat. Tak što ignore etseňiz, olara üns bermeseňiz, olaryň işleri puç bolar. Üçüncü zat, indi biziň hemmämize mine şu häzir derejeye yetdik, dogrymy? Şu wagtyna yetdik, uje şonça iş etdik. Şonça zat etdik. Uje protestlara metip başladyk. Halk uje gorkanak o zatlardan. Geplep başlady, i даже yüzünem açıp çıkıp başlady. Daş şo zatlaram uje edip başlady halk. Menem şu wagt şu halkyň taýyndygyny görüp otyn uje. Ine de даже Olga'm pişigem koşuldu bize. Menem koşulacak size deyip, halk bilen bolacak deyip. Pişiğin adı näme Olga? Coco. Oko? Chanel Coco. Ha, Chanel Coco. Koca odanca adı bar eken, özüne de gelişip dur. Alıca yalak, kara ve ak. Owa. Ene bizim nemämiz şey. Yine de bir goldawçymyz. Şu Chanel Coco. Ja. Menin aýtjak zadym biziň hemmämizem bile daje biz biri-birimiz bilen düşünşmesegem, daje biz biri-birimiz bilen ylalaşmasagam, her gaýsymyz hereketlerimizi dowam etsek, şolan bir iş. Bir topar nemeler var, gruppalar, toparlar, zatlar var, adamlar var. Her kim öz ýoluny bitirýär şu ýerde. Bizem şeýle pikire geldik. Her adam halamasagym şol adam ya da nä dogry hereket etse de maşenik bolsun, ýene bir zapatologiski neme bolsun, aldawçy bolsun, ulgun, ýene bir zat bolsun, tapawut ýok. Даже mahamalarym bize kömek edip oturýarlar öz hereketleri bilen. Tak što her edilen zat hemmesem gowçylygy, gorkmaň hiç zatdan. Hemme zady gowy tarapdan gaýtamalyň. Bu adamlar, bu toparlar, bu hereketler, olaram dowam etseler, biz hem dowam edýäs. Bize goşulyň diýmäň ýöne. Şolar bilen goşulyň diýmäň sebäbi biziň öz alyp barýan işimiz bar. Bu alyp barýan işimiz arasy bize halka edip aldyw bilen ýene bir zatlaryň başlanýçysy bilen ýene bir zatlaryň nemedem zakdy. Biz halka hakykatda ýüzüne aýdýas. Hakykatda siz ow göreňiz, hiç gaýsyňyzam. Köpüňiz bize gelip çemeneyle, Olga beyle, yine bir zat beyle deyip manipulasiya etjek bolýaňyz, mahamalar aýdyp otyn şunu. Mahamalary biz kawat çykaryp görýäsem. Ya da şeýle manipulasiya edýän adamlaram çykaryp görýäs. Ýöne hemişe gepleşip dursak, hemişe açyk bolsak, biz hem açyk, çyndan hem açyk meseleler bolsun ya da maslahatlar bolsun, şolara açyk. Manipulasiya bolsa ýöne çykarýas gruppamyzdan, ol dogry. Ýöne her gaýsymyz şu hereketler edip otursak bir netije ýeters. Uje ana dürli guramalar biz bilen duşuşyp başladylar. Bir topar işler edip başladyk. Netije görünüp dur. Daje täzelliklerde de çykyp başladyk. Uje gowy rezultatlar gelip başlady. Biz şonu belläp goýmaly. Hiç wagtam höweslikden zatlar düşmeli däl. Sebäbi biziň işimiz çyndanam şu wagt bir rezultatlar berip başlady. Belkim häzir görünýän zat däldir o, ýöne kem-kemden görünüp başlaýar. Bir näçe mysaly bereýin. Gruziýada ana halk şol haçandan bäri galyp dur aýagyna. Abhaziýada dünküde galdy. We Abhaziýada prezident bilen premier ministr häzir uje atstavkaga çykmaly diýen netije geldiler. Paka häli toşny çykmadyk, ýöne şoňa geldiler. Ondan soň ýene nerede? Eýranda. Eýranda näçe adamy öldürdiler, gyrdylar, gynadylar. Näçe adam Türkmenistandan beter şu atyran. Onda da şolar çykyp durdular. Serediň nähili halk. Dünküde 2 gün mundan öň bularyň pensionerlary çykdy, ayaga galdy. 100 yetmäni pensionerlary ayaga galdy. Ondan soňky gün müňeçen adam çykdy, müňeçen. Ana görün. Ana şulam her adamın edýän hereketi, her adamın edýän işi bizem şeýle bolup bileris. Hemmämiz bile, daje kiçik hereket etsek. Siz, napример, bize kiçik öz protestlaryňyzy iýerip bilýäňiz. Size ýüzüňizi görkezmek gerekdi, sesiňizi görkezmek gerekdi.
Просто küçük, например, протестный plakat edin de, video alın da şeklinde, iyi verin bize. Oldu. Biz hem şonu çıkarırız. Ne halk protest edip dur dip. Sizin даже online protestlarınız hem şolan bir hareket. Şeydip bir-birimizi höweslendirip, şeydip bir-birimizi koltuğa berip, koldow berip, şeydip her haysymızym bir iş haçaby edeli. Biz iş ederiz, biz neme deriz? Ýöne bizem adam, bizim hem maşgalamız var, zatymız var, bizim hem wagtymyz az. Hemme zady biz yetişip bilemzak. Siz hem kömek etmeli şu zatlara. Men şunu aýtjakdym Olga. Bak, Doğru. indiki sorak, aha, ine bizim çatımızda şeyle sorak bolupdyr. Näme üçin pasportyňa millet ýazylýar Türkmenistanda diýip. Şunu birazrak biz kag by deyip geçtik, ona taqiqi qoy içinden girip geçsem qowalardy. We de yana başga sorak, näme üçin atasız, näme üçin ýurdu taşlap gitdiler, näme üçin ayrılşdylar, näme üçin eneler gyzlaryny şol iş etmeýe ýol berýär. Näme üçin türmede ýatyrlar. Bir çatımızda ayallar barıdy, gep gurrun çıkıptı. Doğru değil mi Olga? Ha, Ayallar, Türkmen ayallar eyle beyle deyip çıkıptı. Bizim şonda Türkmen ayalların kolduğuna geldik. Sebebi Türkmen ayallar Türklere çıkıyor. Türkmenistan'ı bolanaklar, olar şeyle beyle deyip nemet başladılar. Bizim şoňa jogap berdik. Şoňa da ne bir näçe sorak berildi. Şunu sen birazak açıklasan Olga. ha. Sağ ol. Yine şeyle bir zat bar dene Türkmenistan'a. Biz Türkmen milletleri, dine Türkmenem del, umumi şu Türkmenistan'ın içinde yaşayan näçe millet bar bolsa, bizim ata-baba alyan terbiyemiz çağalıktan gyzyp saklamak, urmak, yençmek, e, hiç çağanın bir islegini, arzuwyny gözeňde tutmayan, dinlemeyen, sen yum agzyňy, sen hiç sak bilen ok, sen dünkü sıçylan bok, otur agzyň yumda diýip, şoň ýaly edip bidi çağalıktan Türkmenler, umum Türkmenistanlılar şey dip yetiştiriyor çağalarını. Ondan soň kakalary esasan rimeni çıkarıp rimen bilen urýar. Çağalarının islan yerine kellesi bolsun, arkasy bolsun, dron susok bolsun, tabak bolsun, şoňlanem kellesine uragan adamlar bilmeýär-de sebäbi kelle stresýany alanna soň näme netije getirýänini türkmen halky bilen ok. Şoň üçin hem islan yerine urup ýenjip ýa-da ol burçda durýarlar ugully. Ta 4-5 sagatlap ýa-ni bir aýagyň üstüne durmaly. Aýagyny çalşaýda da ýene urýarlar, şey dip ýetişdirilýär. Şondan soň şo ýetişdirilen çağalar psihiki taýdan durnuksuz, özüni alyp barşy mudama kemsitiji, ýa-ni kemsidilen çağa ulalanan soňam işe girene şo taýda da boynu egik bolýar da lepbeý diýip duran ýaly. Bir zat diýse okey, bir zat diýse okey diýip durýar. Özüniň idejesi ýok, özüniň pikiri ýok. Gapdylnaky bir näme diýse şoňa da okey, şoň diýen dogrudur diýär-de. Emma özünde düşünje ýok, özünde pikiri ýok, özünde çuňur pikir ediş duýgulary ýok. Pikir ediş ukuyuplary ýok, analiz etme ukuyuplary ýok. Şol sebäpdenem ýenjilip ýetişdirilen çağanyň soňundan armiýa gullugy gitýär, gullukda da 2 ýyllap ýenjilýär. Islese islemese o taýda taýagy ýe, gybyrgarny aç, byrgarny dok, armiýaňam ýagdaýyny biz gowy bilýär. Şol sebäpdenem gelip soň öýlenenden soň şol özüne edilen nähili atnaşanyň bolan bolsa özüne edilen gatnaşyklary ol aýalyny soňundan çağalaryny görkezip başlaýar. Şeýdip nebere nebere ýanky по наследству diýeýine nebere nebere geçip gidip oturýar da. Şol atasından urulan bolsa ol atasyň öňkü pakasından öz deduşkasy bar, atasydan urulan bolýar. Soň ogly urulýar, soň öz çağalary urulýar. Şeýdip nesilme nesil gelip otur. Şol biziň alan terbiyemiz gitýän yeri ýok. Nesilme nesil şey gelip otur. Şonuň üçin hem aýallaryňam öýlenenden soň urmak, ýençmek bir zat diýse sen nämäni bilýän ýumagdyňy şeýdip çağalaryňam şeýdip ýetişdirýär, aýallaryňam şeýdip ýetişdirýär. Şonluk bilen hem aýallar mydama taýak iýen türkmen aýallary Türkiýe barandan soň ene şolar ýagda emele gelýär. Näme üçin türkler ay canım balım seviyorum
aşkım diyen sözleri eşitenden soň eräp ýanky buğdaly türkmen gelinlerim eriýär. Näme üçin? Sebäbi bu sözleri hiç haçan ata-baba doglanlar bäri eşitmedik sözleri, owadan sözler. Sebäbi türkler gepeçeper bolýar da, ýanky olaryň sözleri, dilleri süýji bolýar. Geplerini balym şekerim diýip dursa, bular eriýär, ha, bular alaky meniň gadrym biljek erkegem bar eken o dünýäde diýýär, bulara tarpa durmuşa çykyp başlaýarlar. Enesinde de rezultat. Türkmenler o taýda Türkmenistana ýenjilen erkekler, ýanky iş tapyp bilmän, işsizlik mertebesi peselen, maşgalatyny ekle bilmeýän, ondan soň aýallaram olary ýene de üstüne yarasynyň üstüne duý sepýärler da. Ene sen erkek bolup iş tapan okmy, erkek bolup sen öýe gazançy getirip bilen ok, erkek bolup sen çagaň ekläp bilen ok diýip bularam hasan mertebesini pesel diýerler. Ondan soň erkegiň ol bir erkegiň näme elindäki adam däller. Bu bütün sistema täzelenmeli. Sistema ýürüýte halky garyp düşürmek üçin köp edaralaram ýapyldy. Iň bärkisi Western Union bar. Şuwa çolum ýapyldy Türkmenistanda. Öňler. Mundan bir 5-10 ýyl arkaýyn pulum urutup bolýardy, he? Garnaşlaňa dadyňa. Soň olaram kesildi. DHL diýip nime bardy, poçta bardy. Onam yapdylar. Gepin gysgasy şu sistema büsbütün hemme taraplayın halkyň daşyny gurşap alyp pes derece düşürmek üçin moralny tarapdan, psikologik tarapdan, hemme tarapdan halky pes derece ayak astyna düşürmek üçin bunu global hereket edýär. Sistemaň özi şol sistema täzelenmese, biziň şu garyplygymyzyň, biziň şu mertebämiziň pesligi, şol adamçylygyň bir-biriniň adamçylygynyň mertebesine degip bir-biriniň ejesine, baçytyna söýüp, işsizlik üstesine de garypçylyk, ene şu zatlaryň hemmesi maşgala institutuny bozdy. Maşgala institutu büsbütün dargady. Aýryşýan köp. Çağasyny görmän, çağalaryny 4-5 çağalaryny taşlap gidýänlerken işlejek daşarda diýip erkegi bolsun, aýaly bolsun, çağalaryny 10 ýyllap görmeýänlerken bu zatlar inni bir täzeligem däl. Günnelik eşdilip duran zatlar, ýem näçe ýyl bäri. Şonuň üçinem Türkmeni, Türkmenistanyň halkyny edmek üçin ýürüýtelap edilen bir gurnulan bir proýekt. Men şey diýip aýtjak. Bu ýürüýte edilen üstüne işlenen proýekt. Sebäbi näme üçin DHL ýapylýar, näme üçin poçtalar ýapylýar, daşary poçtalar, näme üçin Western Union ýapylýar, näme üçin MoneyGram işlänok. Bu zatlaryň hiç bir ýok Türkmenistanda. Öňler konvertasiýa edip bolýardy. Bankyň üstü bilen hem o zatlaram ýok. Ne şeydi ben iki tane yankı valutanyň nemesi kursu döredi. Birin rynokda yankı bazarda, birsem bankda. Emma bankdan sen hiç watam alyp bilmeýän. Gaty bir tanışyň bolup ýa bir üstüne para berip edäýmesen edip bolanok. Köp adamlar ine Türkmenistan'a becerip bilmän biz operasiýa gidip barýas, rak bolluk, näme bolluk diýip Dubaýa gidýärler, ýa bolmasa Indiýa geçýärler, Türkiýa gidýärler, Borsiýada gidýärler operasiýa etdirmek üçin ýöne konvertasiýa şol $3 edip beren oklar, ýani 3 manatdan. Her dolar 3 manatdan edip beren oklar. Şonuň üçinem kän görýänlersiňiz, watandaşlar şu reklama wadyr. Goýanlar TikToklarda, Imo'larda, beýleki platformalarda ine pul gerek, buna hassamy ýatyr diýip. Her iki adamyň birim hassa şu. Iň gynanýan, iň bir gynanýan diýsem neme bor, bir iň bir janyny ýakýan ýerim adamlar eýýäm 30-40 ýaşyny, 40 ýaşyny ölüp başladylar. Näme diýär? Sredняя продолжительность жизни. Türkmençe aýdymyzda orta ýaş nimesi bolýar da uzaklygy, orta ýaş ýaşamy где-то 45 ýaşa çenli häzir. Enne 55 ýaşa, 65 ýaşa ýetýänem az. Gaty kän ýaş ölýär. Ine şu Kilios mazarlyk var Türkiýedeki. Kimsesizlik mazarı diýär. Kimsesizlik bolanyna eýesiz mazarlar. Eýesiz. Şol adamlar eýesi ýok, ýa gelen Türkmenistanyň gelen immigrantlaryň mazarlygy şo taýda. Kim ölse şo taýda jaýlaýarlar. Şonuň içi dolup gitdi häzir. Kime bolsa biriňiz Türkiýede ýaşaýanlar, biriňiz kime bolsa barıň da prosta raди интереса. Ýöne gyzyklan, görüň, sanap görüň şo taýda türkmeniň mazarlaryny. Ady familiýasynyň bellidir. Jumaýewdir, Batyrdyr, Nemäýewdir, Agaýewdir, Rejepowdir, şolar emес türkmen.
Gidin de sanan Türkmenin baydağı martır madarın üstüne. Sanan yürütelep neçe sani adam yatır şatayda. Biriniz alıp verin bir de maglumat. Bir de statistikаны azıcık yürüdür yani. Demek Türkiye'nin içindeki immigrantların Türkmenistan'a baran immigrantların şotayda. Dine ölünün sanın neçediğini bilip bilersin. O diyorsan beyle de dursun. Ölünün sanı bilsen hem eyyam gözüňe getirin. Oýam şo taýda doglan ýyly bilen ölen ýylam ýazylýandyr. Ölen ýylyny nime edip görüň, hasap edip görüň, soň näçe ýaşynda ölen bolýar şol. Hemmeten 20 başlap 40-55 50 çenni ýaşlar. Diňe ýaşlar şu çağa doguraýjak ýaşlar. Şoň üçin mene Türkmenistanyň nesili ötüşi gaýtam öňe gitmän ýygy gaýdýandyr. Sebäbi çağa doguraýjak ýanky nime diýet, jeterodny возраст diýilýär-de. Çağa dogurýan möhleti aýal adamyň ýa ne şu nime wagty edir 20 ýaşdan bir 40 ýa 45 ýaşa çen aralyk bolsa, şolaň hemmesi mazarlykda ýatyryn. Ýa Türkiýede gezip görenler ärsiz çağlar bilen ýarlarym Türkmenistanda bolsa, nädip çağı dogulsun, nädip össün Türkmenistanyň ilaty. Ösmeýe. Hassalar vardır, keseller vardır, pensionerler vardır. Şuna bir yönü bizden bu statistikanam gizleýärler. Daşary urt guramlardan gizleýärler. Statistikany, milletin sanyny. Hiç kim bilýän näler. Diňe şol her ýylky ölýänniň sanyny mazarlyklary aýlanyp bilip bolar. Mene, mene şeýlerak men jogabyma. Şunu Semet. katı gowaýtdyň Olga. Men şundan häzir birazrak bir neme çykdy, ideýa çykdy. Türk nemesi döwleti Erdogan bir topar bizim ýaş nesillerimizi ölümüne Türkmenistana ýiberip ötdi. Dogry dämi? Ýa-wa. Özleri bolsa arkaýyn ölen adamlaryň nemesiler jesetlerini Türkmenistana ýiberen aklar. Ýa. Näme Bir bir näme döwür we ýa-da näme döwlet we? Ölen adamlar arkaýyn galdyryp durlar, значит, bular ölümi ýygnap otirlar da. Ya da aňara da öldürmek üçin ýiberip otirlar biziň türkmenlerimizi. Bulara türkmenler gerek däl, значит. Bulara türkmen dogan däl, zat däl onna. ýa-wa. Türkmenler Ýöre. kırıp ayrıl diyen nemesi bolýar da. Öz köküni kesip otirlar da. Hawa inni sere şeýle zat bar da şu Erdoganyň diýen zatlary bar ekrandan. Şonuň bir aýdan sözleri bar. Ine türkler bile türkmenler hemmemiz bir doganlar. Bizim kökümüz birdir, milletimiz birdir. Iki döwlet bir milletdir. Hawa. Bizim canymız bir, bizim iň esas diýen adam bizim adymyz diýär. Soýumuz diýmek adymyz. Atybaba Mhm. atlamydan birdir diýär. Hawa. O Türk milletimi hemmemiz Türkden gelip çıkan Türkler hemmemizden diýär. Yönü şol beren sözünü, şol aýdan sözünü ýutdy. Ýutdy ýok inni şol aýdan sözleriniň sırtynda durup bilenokda. Aýdan sözleriniň ýygyna durmaly. Bir sen erkek bolsaň, sen diýen bolsaň, öňe çykyp bir bu lokal bir döwletiň baş tutany bolup oturýarsyň sen. Şu zatlary agdyňdan çykaraň soň sen nädip sen sözüňde duranok? Ýene de tutup türkmenleri özökleri öz ýurduna uğratýar. Ölümüne. Ölüme. Hawa. Ölüm uğratýar. Näme üçin şonu şolar şu taýda bozgundyk soran bolsa, ýa-ni ubejişe soran bolsa, näme üçin alqal bilen gap? Araplara Türkiýede. olsa ana nimelap yüzler müňmi, näçe müňmi nime dowati, kömek edip Araplara. Bu adamlar Siriýadan gelen, ýene bir ýerden gelen Araplara, dogry oganlara da kömek edip otyr. Näme üçin türkmenler üçin iş sat ýok ýa-da uýgurlar üçin iş sat ýok, özökler üçin iş sat ýok. Daşy Azerbaýjanlylar hem näme edip otyrlar, bular ýazgyryp otyrlar. Türkler biz şey edip otyrdy. Ya o nimäňden bagly da baş tutanyňdan bagly. Ine Hawa. şu Atatürk 101 ýyl, 101 ýyl bundan öň Türkiýe Cemhuriýetini guranyny bu Erdogan üçin gurup durmy. Erdogan gitmän otyr 20 ýyl bäri. Hmm. Şunyaly gulýaly döwlet düşü bundan bir 20 ýyl menen öň, on mäş 20 ýyl menen öň bark göremdi. Gulýaly Ýewropeýski bir döwletdi. Näme öwürdi? Progressiv Arabistan yurtdy. Hmm. Gatowadan öden bir şeýle bir sörmen ýurt ýaşlar dagyn kellesi ýapgam däl açyk gezip her hileşik cinsili zatly gezip ýören şeýle bir döwlete gawat geldim bardym da Hawa. baram da. Bularyň kellesine bilim de şo wagtlary. Ha Okuw, o bilim, bilimdi ýöne o ösüş.
Bu Erdoğan Müslüman dini taraptan yürüdüp dini bolmalı elhamdülillah deyip dini bolmalı näme bolmalı deyip bar dini o tayt sokma sen. Doğru. Dini sokma din için yürüte mitçitler var. Din için yürüte moğollar var. Din için yürüte ahunlar var. O kadın ödünün medreseleri var. O kadın kim o kadar gelir. Yöne sen baş yurdun baş tutanı olup ekrana çıkıp tribunadan kıyırmarsın ha. Elhamdülillah dini biz näme deyip. O sen eyyan barik dinem koşuyan bu politikan içine Bu bilmem ne Bu manipülasyon oluyor Olga. Bir din Avu. içine bir özü dini adam değil mi? Bir prosta manipülasyon için hem zat edotir. Bir Putin'in ikinci numara. Например, bunun elinde hem zat var olsa bulam hazır anarkı Putin'in alan dünyasında da ondan başka dünyanı alacak olur eline. Bu Hı. Suriya nerede oti? Kürtleri nerede otir? Doğru değil mi? Bulam Avu. Putin'in neme der, kovu der vadım. Nemi kaptalda dursun Olga. Aydan zatları kaptalda dursun o Erdoğan'ın. Sen nemeni ayt? O Berdimuhamed'in haçan neç yıl mundan öň çıkış edeni. Türkler kotoran yana bir zadeden deyip çıkış etti değil mi? Men şu O deydi, işlere deydi, deydi, salarım. deydi. Bular deydi, aferista olar deydi. Sen güdüme seredip diye güdün yağını yiyecek olur sen diye. Hanım. Video seniden var ha bizde. O Türkler var ya siz gözünüzü seyredip ağırlar, gözünün yağını alıyorlar da yeme yerimizden depik öyle. Onun adarlı da pulun altı oluyor. Erdoğan görmedik mi şu zadı? Bilmedik mi şu zadı? Значит, bir Erdoğan'ın gaz için öz halkını satacak. Öz halkı hiç sat onun için. Özüm hiç sat. Özüm hiç sat. Şeyle öz namusunu satan gaz için. Dine gaz için. Özüm bir diktatör. Erdoğan'ın. Gutorun, çından hem gutorun nemi ve. Mına adamım deyip bolanak. Vay hiç kim bir onu lokan bir sıylap onu. O hemmeler biliyor, bütün dünya biliyor onun nehirliğini. Bizim edip bilecek yine bir hareketimiz. Yine Türkmenistan WTO, World Trade Organization. Dünya Suudi Amerika değil mi? Sevda kuraması olur. Türkmenistan haçan näme şoňa girjek bolup ötir. Özbekistan почти уже nemetip bar ya şoňa, yetip bar ya nemesine. Gruziya когда-то уже giripdi. Şunu, şunun biz nemesini kesmeli de ayırmalı. Именно şuna biz hat yazmalı. Olga. Dine sen men de başkalaram hat yazmalı. Kuramalara hökman hat yazıp şunun öňüni kesmeli. Ine şunu biz gowy edip bilsek, şunun öňüni alıp bilsek, ana şonda bizim hareketimiz netije berer. Bular özü için öz korrupsiyası ve şeyle hareketleri, binamız, kanunsuz hareketleri için şu kuramanı ulanacak. Biz olsa şonu öňünden kesip bilsek, gowy iş ederiz. Ve şeyle haysı kuramalara girecek olsa, şonun öňüni hökman alıp durmaly. Türkiye'de Avrupa nemesine girecek, bileleşigine gireseli. Şonun öňüni almaly. Hazır onu Avrupa alanak, doğru. Yöne onda da bizim o üstünden koşsak, olan bir gowy hareket olar. Şeyle diktaturalar, şeyle korrupsionerler, şeyle oğru hükümetler hiç wagtym şeyle arasa kuramalara girmeli değil. Olan hakkı yok. Halkın hakkı yok ýaly bolşa şu wat, sizin hem hakkınız yok. Şol kuramalara girmeli. Bizim zato sesimiz bar, halkın. Bilýän, onsuzam men pikirimçe o guramalara olar aljak bolup duranam ýokdur. Täze bolan eden ettirik edýän işler bar. Gaty bir akla sığmayan zatlar edýärler. Şoň üçin olaryň o guramalara girmek üçin gaty kän çorba sowatmaly bollar. Özlerini gowy tarapdan görkezmeli bollar. Onam edip bilen oklar. Şoň üçin olar girip bilen ak. Ne Ýewropa girjek bolýar. Hani girirdi 78-nji ýylyň bäri girip bilen ak. O Türkiye. Girmedem. Te on eden ettilikleri, olan edýän mahinasiýalary, korrupsiýa, olara gerek däl. Ýewropa bileşigi. Olar Gerektir. ýaly Yani döwlet. onda da biz öz hareketlerimizi, öz nemelerimizi güçlendirmeli. Bizim koşmalı şu zatlara. Dogry. Şeyle. Hawa. Hava. Indi nemeni dowam edeli ne şu yerde biz ayallar barada gepleşip otirdik. Ne şu ayallar Bizim sebäbi avrayımız döküldü diye hava. beýlepler. Avrayımız döküldü, avrayımız neme bozuldu deyip.
Ine şu yerde menem hemmemizem gowy jogap beripdik. Olga senem jogap berdin. Başga nem ildeşlerimizem jogap berdiler, gowy jogap berdiler. Birinciden bizim yurdumuzda, bizim cemiyetimizde dengsizlik var. Ayalların hiç bir hak hukuku yok diyen yalı. Ne yola normalni çıkıp bile, ne yolda normalni geçip bile, yürep bile, ne işlep bile normalni. Hiçbir hakkı yok, hukuku yok. Kağızda var, hakikatte yok. Bir bolup duran zatlara ayal günahkar del. Hakikate seyretsen bu hazır patriarhat dünyası. Patriarhat demek erkek dünyası demek. Bir bolup duran sebepleri erkek günahkar. Kim şu wat devletin başında oturan? Erkek. Kim ne diyorsun de neme iyi verdin sen Ruslan Matsev'in kanalında makalı. Ol yerde bir oğlancığı öz atası kıyına oturan ekan. Şeyle bir makala. Men neme açıklama edip oturmayın. Bu вообще neme hapa hareket вообще neme aňyňa alınmajak zat. Diňe kıyızları edilen hareket däl. Türkmen başında ve şeyle vilayetlerimizde kıyızlar öz küçük kıyızlar öz tenini satıp ýörler. Erkeklerem şolara pul verip şolary neme edip otirler. Kim edip otir şonu? Ayallar edenak şonu. Erkekler edip otir. Şu yankı küçük oğlanım 12-13 ýaşly oğlanım erkek edip oturan. Erkekler siz özüňize birinci seredin, ayna seredinde özüňize baha berin. Näme diýeňiz, näme hereket diýeňiz. Siz özüňizden başlamaly. Aýallaram günahkar. Näme üçin? Şu tohumy doğuran haramzada aýal. Haramzada bir jelep, men şoňa jelep diýjek, ganjyk diýjek. Näme oň ady? Oğlavat. Ha, ogulabat. Ogulabat şoň ady. Ana şol ganjyk etegine getiren haramzadalary. Şolar bolmadyk bolna belkim başgasy bolardy, dogry. Teýle haramzadalarym aýallar ýetli, olam dogry. Ol tarapdanam seretsem. Hastanyň maşgalalarına nähili boli? Eneler öz ogullaryny han ýaly alyp gezýärler elleriniň aýasyna. Şeýdip. Gyzlar bolsa kim? Gyzlar bolsa gul ýaly nemedili. Sen baryn şöýden gidýän, sen hiç kim? Awa. Gyz ýat maşgalanky diýili. Awa. Oňa Olam, kançykda jetmedi. Oňa hawa, kançykda jedi oturma o da hawa, barır diye çujoy maşgalaka çujoy maşgalaki diye. hawa. Oku kotma diye de o hindirme diye. Şulam islamdan gelen zat bize. Bizim Awa. özümizde mınyalak zat ýördi. Öňler Türkmenistan'ın matriarhatdy. Matriarhat wagty Türkmenistan gullap gowun emet ýördi. Awa. Inni bolsa islam geleni bäri ayal hiç kim, çağı hiç kim, adam hiç kim. Gaty nä dogry neme? Yörelge. Gaty nä dogry? Siz özüňiz şeýle gowy ýurt, dünýä etjek bolsaňyz, iň birinçi gyza okup berin, bilim berin, we de sylyk berin, eliň aýasyna saklan gyzlary, aýallary. Sebäbi Gaty doğru. näçe aýal bagtly bolsa, siziň hemmäňizem bagtly bolsa. Bagtly aýal, bagtly dünýäni nemedi gurýandyr. Olga sen diýiňki-de inglis nämäni beripdiň. Näme diýdiň şonu? The happy wife, happy life. Ana, dogry. Bagtly aýal, bagtly durmuş. Dogry däme şoň nemesi terjemesi? Awa. Şunu öwrenip galyň türkmenler. Sebäbi her erkek häzir biziň aýallarymyza her hil zat aýtyp bilýär. Siz bolsa gorogyna geleňiz aýallaň. Birinci aýallaňyzy goraň. Birinci aýallaňyza sylyk beriň. Birinci özüňizden başlaň. Şeýle. Doğru. Goşulýan awa 100% goşulýan. Şu sözümizin ahyrynda menen bir zat aýdyp geçeýin şu näme üçin aýal gyzlary
bilim vermeli, terbiye vermeli, medeniyetli edip yetiştirmeli näme üçin alımlı bilimli bolmaly. Sebäbi çağalary dogurýanam ayal, çağalara uzak gün öýünde bolup terbiye berýänam ayal, edep ekram öwredýänam ayal, oturum turumy girişi, çykyşy bilimi berýän, başlangyç bilimi berýänam ayal. Sebäbi çağa gidecek wagty toranjak bolýar-da. Eje bu näme, kaka bu näme, köp soraýar-da. Şonu sen ayal bilimli bolsa ähli zat öwredi oturýar, bul bolýar, bu bolýar, bu bolýar. Hemme sorana jogap berip durmaly. Ine şonu bilesi, şo wagt çağı edil gupga ýaly. Şo wagt çağa bilim berip bilseň, onuň otaň özü alyp götürýär, onu soňky klaslarda ýa öwrenýär, hemme zat özü gyzyklanýar, dünýä garaýşy giňýär. Hemme zatdan habarly bolýar. Bolup geçip duran zatlardan ýaşy kiçi onun intak ýa 10 ýaşyny diýip bara politikadan gurrun etmeler, ol düşünmez diýmeler. 10 ýaşynda çağa ýa gaty kän zat bilýär. Politika bolsun aýdyp bermeli, bu ne bolup duran zady, bu dünýede bu taýda näme bolup dur. Hemme zady bilse gowy çağa. Sebäbi şol vakumdan çıkarmalı çağını. Vakumda yerleşer çağı. Ne Türkmenin çağlar şolar ýaly vakuum içinde ýaly hiç zatdan habar yok, internet yok, zat yok. Enesi atasy terbiýe nemesiz, bilimsiz. Näme öwredip bilsin çağasyna. Ine şo taýdan gelýär. Şoň üçin aýal gyýlangyda birinji bilen bilimi bermeli. Bilim alym hem merak bermeli aýal maşgalaga. Gatty dogry bolka, gatty dogry. Bizde hemişe aýdýarlar, gyz ýat maşgalaga gidýär diýerler, ýat ýere gidýär diýerler. Şu wagt Türkmenistana seretseň, iň esasy pul getiriji aýal maşgala. Erkekler getirenak puly, aýal etip durşan. Türk'e gitdi, ýene bir ýere gitdi, aýalyny bakyp otyr öz maşgalaryny. Ene atasynym aýal bakyp otyr. Erkekde oňalyk zat ýok şu wagt. Türkmenlerde esasam gyzlary şeýtneme dotyrlar, öz ene atasyny bakyp otyrlar. We de ayallary hemme zat bermeli, gyzlara hemme zat bermeli. Ýöne erkeklerim, oglanlarym kiçiklikden уже ayallary silamaly, ayallary goramaly diýip diýen nemäni pikir salmaly kellesine. Şuny başyndan kiçiklikden salmaly. Hemmämizem şunu neme bilmeli. Hawa. Hemmämizem insan, çağa da insan. İnsanyň haqqy bar, hukugy bar. Her adam adamdyr. Adamları adam alaly. Bu oldu menem kutordum sağ ol. Tanrı yalkasın. Olga da sana sağ olsun. Koşak zadın olsa yanı da koş. Şunlanan kutaraydı. Yo, yo bolsa ol, çağıran üçin Tanrı ylkasyn ine watandaşlamada da özüne gerekli şu temadan maniler çıkarar diýip tama edýän. Sağ olun. Tanrı yalkasın.